Hemmeňize salam dostlar. Men Resul. Gülmeci TV kanalyna hoş geldiňiz. Bugün men size suratyň ýüzündäki haty näp kopýrować edip almagy öwretjek. Onda näme başlaýlyň. Eger videony halasaňyz like goýmagy we kanalyma podpisasiýa etmedik bolsaňyz podpisasiýa etmeňizi haýyş edýän. Ilki bilen bize Google Play'den Text Scanner diýen programasyny almaly. Ynha şol. Muny Google Play'de bar. Özüňiz ýükläp alyp bilýäňiz. Programa gaty sada. Ana şu ýerden meselem men bir suratyň ýüzüni size hatyny kopýrować edip görkezjek. Ynha bärde meselem intro. Şunun koduny men öz dostuma öwretmekçi boldum. Şu ýerde şeýtýäs, ramka alýas we asyas. Ana dostlar, hatymyzyň kopýrować etmekini kopýala. Na kopýrować etdik. Soňra o seni işleýänleri görkezmek üçin meselem men size Ynha dostlar, videomuz şundan ibaretdi. Videony halamasaňyz like goýmagy we kanalyma podpisasiýa etmegi ýatdan çykarmaň. Sag bolun.